O salamu aleyküm. Waleykümselam. Gomrat gomya. Hudaýa şükür. Eliň näme açyp? Telefon koýnana signal yani. Bu tutalama. Bolýa, klassdaşlar üçmelen etdi. Aylan Bolly nitip bolsa näçetme? 17-sine. Bolly nitip bolsa aylanar. Da. Awol. Akorpa gel bari. Ben Salamu aleyküm. Sen var sın otun. Gowja var ýandaýyn. O şemme sponsorlu. Men etçen ha. Öňe bular ýaly işçen. Goýsana ýeňken var. Ha gelişek geldi. Şuna barýan ha. Aha. Men adımdan Samurat diýen özler sabat berýärmi da düşündim. O emme da saat berýär. Kalan jogap, sorak jogap bolsa da maňa jaňa diýen düşündimmi? Bir mesele bolsa da. Çyndanam. Boldy lan. Daway. Sağlıkda görüşelim. Maňa seredip gözüme menden gowluk. Siňipini hapa gagyd ýaly sowdum. Meýdin çaýna ýatamalan baryn kowdum. Saňa protein bolsam diýmek mi doňdum. Maňa budatdyk gerekden. Okudum seni eýäm saňa seredben. Berýän ünsüp asyda şolokän. Pulum ýetmez görbenim meni biletden. Fes kontrol özümü görüp berýär green card. Arzumdaky ýerlerde men edil Bonaparte. Şol uraydımlardan ýa-da please think out. Manidan dolu sözler düşünsem soğukar. Anan öyle diýerler maňa ýene. Hiç ýylyny anamýok. Yüzüniň üçine baýyny ýüzi. Hammany ben bilemok. Anan öyle diýerler maňa ýene. Hiç ýylyny anamýok. Yüzüniň üçine baýyny ýüzi. Hammany ben bilemok. Benz. Burulen kazançdyňy bu kellede. Kynurmuş gördüm diýerler çany derlese. Sözüniň kellesi ýok, näçe gullese. Gaýtala baýdalar